Azerbayjanda ýangyn söndürüjüler Hazar deňizindäki Newit ýatagynda ýüze çykan ody söndürjek bolup, eýem inçe mögünden bäri tagalla edýärler. Helakçylykda 32 adamyň ölendigi habar berilýär. Azerbayjanyň döwlet eýçiligindäki Newit kompaniýasy 2 işgäriň jesediniň tapylandygyny, şeýle-de galan 29 işgäriň gözlük işleriniň dowam edýändigini ma'lum etdi. Synlaýan videomuz Azatlyk radiosu tarapyndan 6 dekabrda düşürildi. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda ýüzlerçe adam prezident Serj Sarkisyanyň wezipesinden çekilmegini talap edip köçä çykdylar. Protestler ýurdun premier ministrine hat köp ygtyýarlyklary kepil etýän konstitusiýanyň täze taslamasy boýunça geçirilen referendumdan soň ýüze çykdy. Oppozisiýa wekilleri konstitusiýa ütgeşmeleri girizmek bilen Sarkisyan 2018-nji ýylda prezidentlik möhleti tamamlanandan hem soň häkimeti öz elinde saklajak bolýandygyny öňe sürýärler. Owganistanyň gündogurundaky Nangarhar welaýatynda janyndan geçeniň amala aşyran hüjüm netijesinde onurça dukany we sünni mescidine zeper etdi. Wakada 22 adamyň sultanda azyndan 6 polisiýa işgäriniň yaralanandygy habar berilýär. Sebitde Taliban hereketiniň we İslam döwleti toparynyň söwüşçüleri hereket edýärler. Siz Azatlyk radiosynyň şugunky täzelikleri bilen tanys bolduňyz.